Şo wakalaryň soňuna nokot goýjak bir sözlem hökmünde oradyň dinleýijilerine aýdasyň gelýän zat barmy? Saykdelnem. Meni tanamaga bir jegede görüşüp boldy. Ene käwreden herekeden halamadım meni bolýar. Ýalňyşmaýan adam ýok. Nerede görüşdüňiz? Bir ýerde. Görüşdük, gürleşdik. Näme barady? В общем, sanat barada. Gowum orýadım, silaýadymam. Yani şu pastopkasyny halamadım, düşünmedim näme üçin. Men dälide, onun nervide, men ýaly dälini o dälinde görmedi. Ujukda biçagyny odan şerledi, men öwrenim bipi, balajony jermedi. Özüňe çekmediro, bu sana giyecek trut, bu sana dälije frukt. Paryňyz trup, paylanşykda jyňdy ruh. Ýazalym aleke menden ýokurda gat ýok. Diýip gygyr ýapatmaly burikat ýok. Hip-hopyň içine beni alyp başga tat ýok. Gülçin açyp bu kulda deme jögünü tap ýok. Bagysla pançy dil kap ýok. Kuluňa däl göni ýüregiňi kak ýok. Meni ýak ýok, başga zagat ýok. Bagysla düşünürüşe maňa meni gat ýok. Tanımayan yok balkanın levab için Lişni men uçina avrayn jorab için Dizar için molu zımirden jogab için Inni gıtta çat bağlandın joran için Hip hop papa, hip hop papa Dimedinin git koldu boluydu kotanı kaka Boş vurlu meli, faylalı doğru yol Hip hop papa yok, hip hop'un oğlu yok 5 mut, karakı 5 mut 5 mut, deriyanın bitini 5 mut Diyanım görnüm o işedi saat 5'ten Karışıp yadırdım geçtim 25'ten Başta, hava sana dile başka Yöne ütködün toylini iyi taşlap Kavunu götürdüm, okuyunu kaşlap Tekerler ulu yönü, içip Ben bilen ol menden çıkalanım Sebebi men onu kasaba alamam Sebebi men onu şahara salamam Türk'te gezip der o sıkına için gelen o Dädeli fakımı däl, konulu fakımı däl Dälimin aklımı däl, dädimin makamı däl Dädeli fakımı däl, konulu fakımı däl Baryňyň fakımı däl Dinle gayrat edin ademi tutmaň. Keçilikden ýok, ben elimi tutan. Arkaňyz boşga wah edil scuba. Wagtym ýok, sagat ken, diýmaňa Google. Aqsa kalbul oyunu, buba. Gata arqayım, buda. Yüzüňiz başı gelen ýaly mugda. Kagzlamam gök bar, galan ýaly suwda. Bularda ýok ýat, meni dinläp ululuny şat. Gaty silaýa, elini daşap, agam ýeke täk. Soňam sorularyna birinji ýok, däliňe mütküzükde. Hey, erkek bolun, soň biderek gerek gep bolar. Özbekde doglan ýaly diliňizde bek bolun. Men gelemde kirli jorap ýaly dik durun. Erkek gurun. Ýazum berýär saýykdäli. Ay edil mene şol işlerden bir üstün diýemok men öldüm turdum geldim şo diňe saýykdäl dinleýän diýemok ýöne saýykdäl bilen aýda ýöreň deňeşdirmek biraz ýalňyşmy diýen ne bilýän meni saýykdäl bolýar deňeşdir öňe awdydaýy we zümür dat olar bilen deňeşdirden bolýar diýjek ýa olar garrymaz ýok haçandan bäri gelýär olar hemmesine respekt ganyşny içil sevýär saýykdäl wapşe sevýär ýöne ahir deňeşdirjek diýsen git başgarak bir bilen deňeşdir aýdaýaryň meselem Ahmet Damdan Dostlar emmeşäde salam soňra bilýän TikTok'ta glavnymyzy 2 sana rap alyp ýatdy. 2 sana hem de bir sana saýykdäl, disat diýerler da, saýykdäl türkmen rapiniň ilkinji türkmenlere rap getiren, ilkinjileň hatarına getiren adam. Türkmen rapine öz ýoluny, adyny, sunwatyny goýup giden adam. Gal berse old school, ol adamlara disatmak hormatsyzlyk mı diýen, eýle kowlanjyk başaňa disatýan. Neme o derece adını bilmem. Karim mi, Kerem mi, 4 gözlüce var, gözüne äýnek takyp ýören. Näme daýy, aýda ýödüň. Ol olanjyk çykyp oňa disat ýa. Aýda ýödüň, sen na git hara saat diýdi, şoňa meňdeş. Men bilen ýarsana, men saňa bir studio tapaýyn, saat tapýan. Men bilen ýarş, men saňa disat görkezýän. Biz bilen ýarş, o schoollara näçin diýýän, ýaşullara näçin diýýän.
Saýk däl, ilen adam türkmen rapindäki hit bolan aýdymlaryň feedine ba. Ondan da sonra hem halkyň, ýaşlaryň ýüreginden çykmajak konkret aýdymlar, ýadyndan çykmajak konkret aýdymlar goýup gitdi. Sen sıra däl, men sıra, ondan soň bolmaýyn eýre taýynyň ayda ýöldüň sen zizanu sedipsiň öýden ýalňyşmasam mara kasum malakal toýa gidip 2-3 tanjam aýdym çykarpsyň da uje iň ulsyna dalaýan ýoşadan harasat diýdi şoňa mene öz diňiň bilen oýna diýär şoň kerek öz diňiň bilen oýna bera oýnuňy beýdiýsem men saýk dälin go görüp ölüp oň fanady bolup örenýär men iska muslimin fanady türkmen rapini iska muslimin öňüne hiç kim geçiremok ýöne bar aýda ýöldüň saýk dälin birige deňemen öz akylsyzlygyň alamaty men pikirimçe sebäbi başka olar ikisi başka uğru. O gelir gelmez saýk däle yapışmak näme diýme o bratok öýüňe geller o. Wagt çykarýan aýdymlaryňa düşünsek diňlejek bir soňundan am aýdym çykaran olsun täzeden köne salam diýen sen diýsat. Soňundan am aýdym çykaran bolupdyr täzeden köne salam bir sene de düşünmedim Karolyan bir Karoleva Karona diýem Karonana prinseslary ýanır birinji bilen on aýdaýyna ikinji bilen hem saýk däle tataşmak sen uğrubiniň däls nemejan gözlüklijem aýneklijem şoň üçin öz uğrubiniň bilen boluber saýk däle iska muslimi taşyp görme aýdymdan gowgorýan nädin zat edýän priznawa edýän nädin bar tataşak adamdan däler Hudaý özüňe gel inen onu aýdyp baştan toýa gatnap beren 4 gözli ikisini deňeşdirip bolmaýar brat özüňe gel aýsyn kyn görmeden gidip çaýşaýsyn men senem ýigrenem ok ýa senem synywatyňa hormatsyzlyk edem ok ýöne barabir däller o näme ýaý bilen awtomat deňeýän ýaly kolup durşup ara sen guşlaňa ol awtomat olanlara azar berme daway ayda ýöldüm soňky dogry çykaýan aýdymdan dost diňleýän bolan goňşum bilen geldi dostum bilen geldi ikili gitdik dogara zatym aýdymdan bolan zaý bal etdiň aý dost saýk dälen aýdymlar diňleşek mene diňe mene ýeşgene maýda ýöldüm diňleýän adam däw. Mesela oğlun geleciler daýdaýdylar. Türkmenem Karol kim diýerler? Glany iki sana gat tutulýar. Biri aýda ýöldüm, biri saýk däli. Indi bulan ardyň tapmagy bilmek üçin bu şäherä çykdyk. Ýöredik onu. Dostum näle ýagdy? Bereva bilýär. Bereva näşe iki sana glany tutulýar. Biri aýda ýöldüm, biri saýk däli. Haýsy taýlan? Aýda saýlan. Saýk däli. Aýda ýöldüm. Bu glany iki tutulýar da Türkmen rewine. Saýk däli aýda ýöldüm. Siz üçin haýdy? Aýda ýöldüm. Men aýda ýöldüm diýse. Aýda ýöldüm. Şu Türkmen rewine glany iki sana tutulýar. Biri saýk däli, biri aýda ýöldüm. Haýsy taýlan? Saýk däli. Elbette saýk däli. Saýk däli. Sen üçin saýk dälimi aýda ýöldümmi? Aýda ýöldüm. Evet, men özüm köýne mekteplerden diýşeýärler. Men çağlymdan bäri saýk dälini dinleýär. Men üçin elbette saýk däli nomer 1 bolupdy. Ýöne aýda ýöldüm festiwal geçecek. Oňaýdym men şu wagt has dinleýärler. Ýöne men üçin saýk däli. Saýk däli. Bir aýda ýöldüm, bir saýk däli. Haýsy taýlan? Aýda ýöldüm. Saýk däli aýda ýöldüm. Haýsy taýlan? Aýda ýöldüm. Kiňden. Gel soraw. X o Bego. TikTokermy? Oňa dogry berip görärli. Bega gowmunda? Salama. Ýaşy gowmada. Türkmenem Karol sen üçin saýk dälimi aýda ýöldümmi? Türkmenem Karol seret birat dinle. Men özüm Türkmenem aýdymy aňsat dinlämok. Diňe çağakam dinlädim. Çağakamym aýda ýöldüm ýokdy-da saýk däli bady. Şoň üçin hem saýk däli. Saýk däli. Elbette saýk däli. Saýk däli. Saýk dälimi aýda ýöldümmi? Saýk däli. Saýk däli. Saýk däli. Öğretmen, конечно, saýk däli, yani aýda ýöldüm, pertde gawaýtja, şunu gatnadım ýok, yani saýk däli. Saýk däli. Saýk dälimi aýda ýöldümmi? Saýk däli. Boli, tawa. Dur. Keçe saýk dälimi aýda ýöldüm? Boli, tawa. Saýk däli. Saýk däli. Kimse dost. Aýda ýöldüm aýdymdan dinleýän. Ýöne saýk dälin derejesine ýetipjek ýok bu hadýan şoň üçin. Dowam saýk. Saýk däli. Bu biçe baha biçeli ya. Oradan bir aýdym çykdy. Gogo diýip başynyň atrygyny goýdy. Erkek kurun hiç ilýörmedi, hiç kime gerek gal boldy. Meňem to täzeýle olayım, soğurak da uje güýzden gysha geçemizde mi şu töwereklerim meň şu atrygym çykdy.
Täzeil güni ýanky bilýärmijaň edýär. Dinledim maýdym diýip. Menem TikTokda görýän. Rapta Kim Karol, Türkmen rap näme iýinden oraň aýdym diýip. Ha. Menem diýdim ay bir işi Samsung eden zatdyr da bilýän, oňa ýalara şey bilmeşdir. Ha. Ýok, o öz kanalyna dur diýdi. Çynyň bilen näme? Girdim. Çyndanam dur. Indi men düşünmedim. Näme üçin? So taýda bir teň sesiň wady, Karol Karaleva ýok diýen ses wady. Ýok. Men öňüm diýen şu adam diýen ýok Karol brat. Misal Ataway Karol diýerler. Ha. Ataway Halipa Hacıň ýolundan aýdy bilen ok. Öz ýoluna Hacam nomer 1 Karol. Hacı Anuş Halipankydan aýdy bilen ok. Naprimер. Anuş Halipa Kasoýunkydan aýdy bilen ok. Ya Bal Hacıňkydan aýdy. Her kimiň öz, hemmesiniň edýän işi bir. Ha. Neme start bilen finish barmalyny okudymyz bir. Sen edýäniň men edip bilemok, men edýäm sen edýäň. Ýoksam opşalanda kimden syňma diýişkär. Ha. Men şo tarawyna sen edýäm. Şoň üçin belli bir birini karanawaz etmeklik ýalňyşlyk men hasy. Men pikirim. Muňa düşündim. Inni Google aýdymda sen şol sözüň ulanyldy, dogrymy? Şundan soňra näme? Şondan soňra buffalo şolaýdym TikTokda. Ha. Ondan öňe var altaýlap durdy şo TikTokda ýöremedik çeli. Batywa başynda şo sesler ýokdy. Ha, düşündim. Aýyn hawa adamlara da näme şonýalyk bir neme gerek? Gerek. Gopur tapar gerek. Hawa gep gıйbat gerek şu wagt. Muňa düşündim. Inni arak proýektde oral tanaýan zat dilini ýok, men tanamak bir kede gördüm. Bir hili şunu var, negativ enerji bilen aýdyp taňa gerim. Türkler incelemek diýilýär. Men halamak şonýa dörmen. Aslında men şu soragy berjegem dälim. Yani tomoşaçylaryň şu soraga garaşýanlygyny bilip oturýar. Şoň üçin berdim dostum. Negativ bilen şeyle bir hili negativ bilen aýdypsyň. Düşünürip bilinmi? O wagt men tanamaga däl. Ýa menen tanamaga diýipsiň. Şu tanamak diýen jogabyň özü eýýän bir hili men ağlayan diýip duran ýalap da. Şu tanamaga Sebäp bamy? Şu tanamaga şol obrazy, şo emosiýan bermek üçin iki çeyrek täzeden diýdirdiler mana. Etaras. İkinciden lichna ta izni dinlän oklara adamlar menen tanamak bir gelecek görüşdüm diýen düşünýärmi? Men lichna tanamak. Lichna tanamak. Owa bir gele sen barada sorasalar men aýdyp bilen sen barada arkaý. Men tanamak lichna men näme aýdyn o barada? Это два. Ne şon jogaby. Неприязнь nerden geldi? Näme? Неприязнь. Şu nägilelik. Nägilelik. Şol aýdymda men nägile boldum. Hem aýdymyň dinleýän isem ýalançy. Ya bir aýdymyň sözünde dolu bilýän isem ýalançy. Men bir zaty bilýän, şol olan aýdym ýazanna her aýdymyň içine, şur aýdymyň içine ya iki part rap bolsa her partyna birje izüminki okla bilýär şol. Plan zat diýäray diýdir bilýär. Men şoň üçin hem şonu hormatlaýardym, gowam görýärdim. Dogry şoň bilen görüşmegiň isteglerini men özüm diýdim, görüşdiräýdi, gaýrat etdik, haýyş edip şey dip görüşdümde, gurleşdik, oturduk. Men okuwul diýdi. Sen nereden okudun diýdim. Men 10 ýyl mektepde oradan okudum diýdim. Niýetim, Hudaý tarapyndan. Onda näme üçin menden soraýan diýdi. Men şon bilemok, moşto başga maňynda diýdim. Bu dogry jogap kerim. Men näýlek düşündim şoňa? Ben näň ok gazanan zady bilen men Allahyň beren zadyna näme maslahat bereýin diýen maňyda düşündim. Sana Allah beripdir, a men özüm gazanyp okap aldym. Düşünýärmi? Значит, sen menden hiç sorama, lal jigim diýen ýalaga dip düşündüm-de men şonu kabul etdim. Işeýdim, gülüşdik, degişdik, oturduk, gülýärdi. Ýöne bilýän Ferhat dost. Şeyle var da isläň okmy? Misal üçin neşe var rapda, rap janryny men 10 ýyllyk bir aýdym zada düşünip beren oglana däl. Ýöne dörözlüğüňiz bilen tanış. Oradyň dörözlüğüne hem gowy barýan, senkine hem gowy barýan. Ikiňizinkine hem gowy barýan. Bir dobrynky jaza diýler ha. Ferhat, şeyle var da isläň okmy? Rap janrynyň dinleýijileri men gözümde gün 3'e bölünýär şu wagt. Gün 3'e. Olaryň birincisi Oradyň tarapyndan, ikincisi Kerimiň tarapyndan, üçüncüsü neutral. Aýna hem ortaça bolsun diýil ýani. We menem şo neutrallaryň içinde dogry aýdaýyn. Şul sowukluklar mysal üçin Oradyň dinleýijiler şu wagt Kerim ýigrenýär dost. Dogrymy? Kerimiň dinleýijiler Orady ýigrenýär. Холодный война, soğuk kuruş diýen ýalyk burada gidip durda. Şeýle bir kiçijek söz, bir
15 sekundluk videojyk şu jagasadyň soňuna nokut goýup bilýär. Pikirlenip gördüňmi? Sen kiçi ispalinsiýa hökmüne, kiçi ýerni ýaşy kiçi Kiçilik yetjek boldum. ýerine ýetirje hökmüni, ýöne iki tarapyň nemesi olup, oň ýigrenýär, olar onu ýigrenýär bilen şu sowuklugyň soňuna ýekije nokut goýasyň gelen, ok bir 10 sekundluk video, 15 sekundluk video bilen. Hiç goýasyň gelmedimi? Kän edesin bilim maňa. Men başlamadım. Iýank adaladatynda ýa gelýär. Da var ýaly ýank tertip boýunça düşünürdiň ha 2016. Owo. Ne, Indi seretdinmi? Ne sagda. Şu tertipden soň men düşünüp otyryn. Men pikir edýärdim sen ýank aýdymyň wara. Soňa gelmediler. Awa men şonu Dinlenni. Aha. Köna salam men te özüm ur kolja otaydı. Düşünýärmi? Imuna mallarda ene neme däle diýdiler. Oy men o näçe uksuz giýjelem men ýatyr otay. Bir ay kyşym gitdi. Yaptım şonu. Men aşon çykardym ýene şoňa gelmeýärler diýip. Awa. Etmesinler şonu diýip. Ene men egilsi gitdim şu tayda. Men durdum. Polibom ýöne şoň sözleri häzir opşumaniyda panç bolýar ha. Panç olarak sözleri. Yo, hakyky gurrun men birat ýaş kiçilik edip bilýän. Awa. Kiçilik bilem o. Ana men tapawdym. Men hiç sen kiçilik bilmeýän. Şeýtdim de şu proýekti yapdym birat. Düşündüm. Boldy şeýdim koýdy şolar. Düşündüm. Ay näme onu? Şu wakalaryň soňuna nokut goýjak bir sözlem hökmüni oradyň dinleýijilerine aýdasyň gelýän zat barmy? Men prosto birat ýezim gelýär. Hiç kaçan adamy ýa bir ýagdaýy daşyndan bilmän içinden baha bermäň diýjek. Düşündüm.